Başga kim? Meniň özüm Nimetulla Başandaý Uluswally Şortepe Aýratanda baş Jereten gyşlakda oturýan. Özüm Mawini Şoraý Hembestegi Uluswally Şortepe Kelder we Şähreke Haýratan bolýan. Bizler şol adalat haky üçin 37 gün bolan Abdulreukjan inimiz ogurlanan ykdysatçylaryň elinde. Şul berilsin diýip şorda adalat halyk edip otyrys. Goýberilýänçä bizler seregi goýbermeýäris. Ismiňizi marif edin. Muhammet Azim Hemdert, Uluswal Şordepe welaýaty Balhdan bolýan. Bizler mana şu ýerde takryban bir 1000 nefer Amede bolduk. 40 seregi şu gün e, Bender Aýratandan gaýtaryp otyrys. Erte bizler bu gün 1000 bolsak, erte 10 müň nefer bir gün 30 müň, 40 müň nefer bolmana bizler Amede, Uluswaly Kelder, Uluswal Şordepe Her ýerden türkmenişin bar. Her ýerden Bendere Aýratan, Bendere Akgina, Bender Şirhan, her ýerde Bender bar, bizler gaýtarjak. Bizler Abdulrauf doganymyzyň zinde gelmekligini istiýor. Muhammet Juma doganymyz şekilli şehit edip, ony zaýalap bermäň. Egerem döwlet hökümet.